Abdullah ibn Uneýsin el-Juhani razyýallahu anh, Halid ibn Sufýan diýen bir betbagt adam tamam arap taýfalardan, gabilelerden adam üýşürip ýörmüş, Resulullah aleýhissalamy öldürjek diýip. Resulullah aleýhissalama şu habar ýeten wagtynda Hezreti Abdullany çagyrypdyr. Ýüreginde gorky ýok sahabamyşdyr. Halid ibn Sufýan bizi öldürjek diýip, leşger üýşürip ýören bolmaly. Wezipe saňa berilýä bir özüň git akadan şoň işini bitir şony heläk etde gaýt diýipdir. Ýa Resulallah baş üstüne diýipdir giderin heläk ederin ýöne häzir şol adam göremak sypaty näçe. Resulallah aleýhissalam aýdypdyr gözüň düşen wagtynda bir hyrsyz adam gözüň düşen wagtynda ýüregiňe gorky geler diýipdir. Hazreti Abdullah ibn Uneýs gitýä näçe wagt soňram barypdyr gören wagtymda diýä şol adamy gördüm ýüregime gorky geldi. Resulullah aleýhissalamyň Medinede aýdan gürrüňi aýdan adam şul adam diýip, şoňa garşyn bardym, ol aýtdy, Kim bolýaň-aý sen adam diýdi, Halid ibn Sufýan Hezreti Abdullah ibn Uneýse aýdypdyr. Men aýtdym, Sen Resulullah aleýhissalam, ýagny Muhammedi öldürjek bolýaň diýip, leşger üýşürip ýöň, goşun teýýarlap ýöň, men-de şolara goşuljak, men-de şolar bilen duşman. O-da dogry gelipdirsiň, hawa men şol adam diýipdir, meni şu üýşürip ýören diýipdir. Bilen ýörük gitdik. Ahyrda meni çadyryna saldy, agşamara garaňky gün batypdy, garaňky düşüpdi. Çadyryna saldy, häý bir fursat geldi, gylyjym çykarakadany Resulullah aleýhissalamyň duşmanyny, Allaň duşmanyny şo çadyryň içinde belafasyly bir fursat geldi, heläk etdim. Şondan-da özüm çykdym, garaňkyň içinde gaýtdym. Men-de gelýärdim, yzymda gyk-jyk boldy. Halid ibn Sufýany öldürdile, töweregi gözleýäň-ha, kimiň işi bi? Aý şo garaňkylygyň içinde daň atýança makul mesafe teý etdim Medinä garşyn gaýtdym. Kynçylyk bilen Medinä gelen wagtymda Resulullah aleýhissalatu wessalam ewwelin didarda felemma raani Resulullah aleýhissalam bir görüpdir iberen sahabasy Abdullah ibn Uneýs gelýär. Ýüzüň gülasyn ýa Resulallah. Seň duşmanyň Allaň duşmanyny heläk edip gaýtdym. Resulullah aleýhissalamyň ýüzi gülakadany hoş bolup Maňa mübarek esasyny berdi. Aýetun beýni we beýnek ýewmel kyýame. Eý, Abdullah ibn Uneý, esa seň ýanyňda dursun, hemişe özüň bilen bolsun, kyýamatda sen bilen meň aramda alamet bolsun şu diýipdir. Kyýamatda-da ýanyňa al şu esany diýipdir. Biha a'rifuke fil jenne, Jennete-de şu esa bilen girersiň, jennetde-de seni şu esa bilen tanaýaryn diýipdir. Şu gijäni aglap geçirdimikä? Esany gujaklap geçirdimikä? Ýa öýüniň bir güşesinde goýakydan tä daň atýança aglap geçirdimikä? Şol esa bilen kyýamatda mähşer meýdanynda turmaly, jennete-de şu esa bilen girmeli, näme ýagdaý barka? Aglap geçirdimikä? Hudaýa ýalbaryp geçirdimikä? Elinden düşürmedimikä? Ýa sagat goýup gözläp geçirdimikä? Dünýeden geçýänçä şu esany ýanyndan aýyrmandyr. Dünýeden geçenine mübarek kefenine-de dolan akadany şu mahally şu esa bilen, mübarek esa bilen ýaty, kyýamatda-da şu alamet boljak, kyýamatda turanda-da ýanyna, jennete-de şo bilen girjek Resulullah aleýhissalamyň aýdan sözi.